Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň iri banky öýsüz haýwanlar üçin pul toplaýanlygyny eglan etdi. Bu bildiriş döwlet medeniýetinde 19 fevralda paýtagtda itleriň we pişiklerin ýygy giderilip awlanýan we öldürilýän wagtyna gabat geldi. Eglan edilişine görä, täzirçilik Rysgal banky haýwanlar üçin penaxanaly keselhananyň döredilmegini goldamak üçin ýöride hata batýar. Ýurdumyzyň ähli telekeçilerini we raýatlaryny bu haýyrly işe goşulmaga çagyrýar diýilip bildirişde edilýär. Maglumatly bank hasaby we habarlaşma üçin senagatçylar hem telekeçiler bileleşiginiň telefon nomeri görkezilýär. Azatlyk radiosu salgy berilen nomerleriň birine jaň edende hasaby ýa pul geçirip bolýanlygy aýdyldy. Emma edaranyň ýygynan puluny soň nädip ulanjagyny anyklap bolmady. Haýwanlar üçin ýöride merkezleşdirilen klinikany döretmek görkezmesini 16 fevralda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow eglan etdi. Ol şonda klinikanyň ýanynda öýsüz haýwanlar üçin penaxananyň bolmalydygyny aýtdy. We resmi maglumatlarda bu penaxananyň döwletiň garamagynda boljagy ma'lum edilipdi. Türkmenistanyň ýol başçysynyň öýsüz haýwanlara üns bermegi ýurtda itpişikleriň ýygyderli hem rehimsiz awlanýan, köpçüligiň içinde öldürilýän döwrüne we tutulan haýwanlaryň toplanýan ýerlerindäki aýylgan şertleriň hakyndaky maglumatlaryň çap edilmegine gabat geldi. Ençimel bäri türkmen häkimetleri we döwlet mediasy öýsüz haýwanlar temasyny düýpden gozgamandy. 2019-njy ýylyň başyndan beri Aşgabatda öýsüz itpişikler rehimsizlik bilen ýygyderli häsiýetde awlanýar. Azatlyň habarçylary we söhbetdeşleri olary tutýan guramalaryň we işgärleriniň görkezýän rehimsizligi bilen bagly onlarça wakalar barada habar berdiler. Köp halatlarda haýwanlary desine köçede köpçüligiň gözüniň alynda öldürýärler diýip şeýle wakalara şaýat bolan Azatlyň habarçysy 21-nji ýanwarda habar berdi. Käbir köçe süpürjiler haýwanlary tutmak üçin hatda gijelerine de dirdi-billeriň taşlanýan ýerinden ogut çekerler. Beýlekler öýde saklanýan pişikleri aldap daşary çykaryp tutýarlar. Pişikleri azyk bilen öýden çykaryp soň halta salýarlar we köçäniň gyrasyna urýarlar. Zeher oklaýarlar. Uji çüýli uzyn taýaklary ulanýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň we söhbetdeşleriniň söýlerine görä, paýtagtda her gün ýerden köçede ýatan ölü haýwanlaryň maslyklaryny we olary polietilen haltalary ýygnaýan köçe süpürjileri görmek mümkin. Aşgabatyň jemaat hojalygy idaralarynyň işgärleriniň söýlerine görä, olardan öýsüz haýwanlaryň belli bir sanyny tapşyrmak talap edilýär. Talabyň berjä edilmedik ýagdaýynda olara jerime salynýar ýa-da işden kowulmak haýwat atylýar. Ýanwar aýynyň aýagynda paýtagtyň merkezi böleklerinde ýaşaýan it eýleri köçede polisiýa tarapyndan dokument barlyklaryna tezbar edildiler. Talap edilýän dokumenti bolmadyk itleriň öz eýleriniň ellerinden alynan ýagdaýlary boldy. 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň paýtagtynyň häkimetleriniň haýwanlary awlamagy resmi tapşyrygynyň bardygy ma'lum boldy. Jemaat hojalygy ministrliginiň düzmündäki arasalyş we awadanlaşdyryş birleşiginiň müdiriniň başlygynyň wezipesini ýerine ýetirýän D. Ýazlyýewiň goly bilen ýaşaýjylara berilen resmi hatda Aşgabady gündelik ýykmanda itpişiklerden arasalamak çäreleriniň Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasarynyň buýrugy esasında ýerine ýetirilýänligi aýdyldy. Odalky ýyllarda itleri we pişikleri awlamak boýunça işler esasan döwlet bayramçylyklarynyň we ýurtda geçirilýän iri halkara çäreleriniň öňýany güýçlenýärdi. 2017-nji ýylyň tomsunda Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ilkinji penaxananyň döredilýänligini eglan edipdi. Şonda aktivistleriň habar bermegine görä köçelerde tutulan haýwanlar başda Aşgabatyň haýwanat bagyna soňra Aşgabatyň daşyndaky Gäwersde döredilen ýörite ýere alınıp barylýardy. Emma kadaly ýygyk edilmän soň haýwanlaryň köpüsi açlykdan ölüpdir.